Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanyň hökümeti Awganystanyň esasan etnik türkmenleriň ýaşaýan welaýatyna Farýaba Remezan aýy münasibetli 30 aprelde ynsanperwer kömek uratdy. Onuň ýa-ni hökümet 5-nji maýda Russiýa Federasiýasyna Türkmenistanyň öndürilen ýerli önümleriň muzsuz iýerilýändigini ma'lum etdi. Elbetde Russiýa muzsuz iýerilen dokma we gurulşyk senagatyna degişli şeýle-de azyk haritlarynyň ibarat 1000 tonna töwere ýük ynsanperwer kömek atlandyrylmady. Hökümete ýakyn bir neşir bu önümleriň Russiýanyň koronavirusdan ejir çekýän Astrahan oblastyna urudylýanlygyny habar berdi. Hem Awganystanyň Faryab welaýatynyň häkimi hem-de Russiýanyň Daşary işler ministrligi ýörüýti beýanat bilen Türkmenistanyň urudylan haritlaryň kabul edilenligini tasdikladylar. Şu ýerde bir ýagdaý öz-özüni näşkär bolýar. Türkmenistanyň ynsanperwer kömek urudan Awganystanyň Faryab welaýatyda Russiýanyň Astrahan oblastyda türkmen halkynyň arasyna etnik türkmenleriň ýaşaýan ýerleri hökmüne giňden tanalýar. Mundan öňki medeniýet maglumatlaryna Türkmenistanyň Awganystanyň Faryab welaýatyna we Russiýanyň Astrahan oblastyna mektep gurup berenligi habar berildi. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sanyny dowam edýän pandemiýanyň fonuny dünýä türkmenleriniň ynsanperwer bileleşiginiň missiýasy barada gurrun edilýär. Gepleşigimizde Pragadan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Harly gatnaşdy. Hudaýberdi, siziň pikiriňizçe türkmen hökümeti soňky ýardamlary bilen dünýä türkmenlerini iň azyndan ynsanperwer kömek urudylan Faryab welaýatyna hem-de muzsuz önüm iýerilen Astrahan oblastynyň etnik türkmenleri gol uzadýarmy? Egerde şeýle bolsa onu näme üçin açaşan ma'lum etmeýär? Elbette Türkmenistan'ın bir şirketten daşardaky illeşlerimizde kömek etmegi gowy iş asıl maksadymna. Ýöne şol işler nähili maksat bilen edilýär. Ine meselenin beýleki tarapy şonu durýar. Munun özü Türkmenistanyň prezidentine at awraýyň şöhratyň gerekdigini anladýar. Sebäbi şol iýerilen ýardamlar üçin Russiýa Federasiýasynyň Daşary işler ministrliginden Türkmenistana minnetdarlyk bildirişleri, hatlary gelipdir. Awganystanyň Faryab welaýatynyň häkimi Türkmenistana öz minnetdarlygyny bildiripdir. Meselenin düýüp özüni hut şondan ibaret bolup durýar. Ýagny Türkmenistanyň prezidentine şol taripmi ýa-da alkyşmy şolardan gelen jogap gerek. Aslında meselem ýene Awganystan meselesine dolansak, Awganystany Türkmenistanyň 5 ýük ulugyny ýardam gidipdir. 5 maşynyň ýükü näme bolsun, onuň ýolda taripler taladylar. Orsiýet meselesi de şeýle, orsiýet ören uly ýurt, baý ýurt, onun bir Türkmenistana mätäçligi ýok. Egerde Türkmenistan orsiýetdäki türkmenlere ýardam edýän bolsa, Täjikistanyň bizim illeşlerimiz var. Hatlon oblastyna, Çynlyköl diýilen raýonyna koçum bolup oturan türkmenler var. Olar ören köplük. Men olaryň arasynda bolup gördüm. Näme üçin Täjikistana ýük berilmeýär? Ondan ötüri ol bilen Eýrany alyp görsek, Eýran koronavirus infeksiýasyndan iň agyr ziýan çeken ýurtlaryň biriniň hatarynda durýar. Eýranyna da türkmenler gaty köp. Türkmen sehrada ören giň meýdan tutup oturýarlar. Näme üçin Türkmen sehra ýardam iýermeýär? Ne şeýle meseleleri näçe uzatdyp oturmaly? Ýöne muňdaşyndan beýleki bir möhüm mesele bar, görnüp duran mesele. Lewap welaýatyna tufan geldi, harasat geldi, agyr, ören agyr. Şonuň bilen birlikde şol harasat Daşary welaýatynyň belli bölegine diýip geçipdir. Maryp welaýatyna da diýip geçipdir. Türkmenistanyň prezidenti näme üçin ol ýere şol humanitar ýardamy iýermeýär? Egerde biz Türkmenistanyň sähäl ýerkirek taryhyna ýüzlensek, Berdimuhammedowyň halifasy, Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazow Murgat deriýasy joşanyna, aýratynam Tagtawadyr etrawyna, ýerleri owalar suwalyna şol ýere bardy hem olara ýardam etdi. Şol millet Niýazow'a köp alkyşlar aýtdy. Inni Berdimuhammedow öz halifasynyň şol hereketini gaýtaryjak ýaly. Egerde ýurdun öz içindäki horluk çekýänlere ýardam eden bolsa, ol sada halkyň, garamaýa halkyň üstesine de mätäç adamlaryň uly alkyşyna eýe bolardy. Ýöne
ol alkış megerem Türkmenistan'ın prezidentine gerek değer bolorly. Menin pikirimçe şol iwerilen iki yardım ol diňe bir göz üçin edilen zat. Türkmenistanyň dünýä türkmenläriniň ynsanperwer birleşigi diýilen bir gurama bar. Onuň syýasy ýa-da ykdysady gün tertibi ýok elbetde. Ýöne siziň pikiриňizçe ynsanperwer birleşik häzirki wagtda tutuş dünýäde dowam edýän kyn döwürde pandemiýanyň fonuny munyň bilen baglylykda dünýäniň dürli künjeklerini adamlar ykdysady kynçylyklara sebäp bolýan wagty düýbi Aşgabatda ýerleşýän dünýä türkmenläriniň ynsanperwer birleşigi ynsanperwer maksatlara gulluk edip dünýä türkmenlerine ýardam bermelimi siziň pikiriňizçe? Nähili ýardam beripler? O yardım berip biler. İň bolmanyna ol yardım ol bilen maddi derejede bolup biler, maddi zat yardım kömekleri, guruluşyk materiallary ýa-da iýmek, içmek, un diýen ýaly zatlardan ibaret bolup biler. Beýleki bir yardım ruhy yardım. Ýöne dünýä türkmenleriniň humanitar birleşiginiň başlygy Türkmenistanyň prezidenti bolup durýar. Siziň öz aýdyşyňyz ýaly onuň merkezi Aşgabat şäherine ýerleşýär. Dünýä türkmenleri herekete gelmek üçin owul bilen Türkmenistanyň prezidentiniň alad etmegi gerek. Kut şol adamyň ýol başlamagy ýa-da başgalara iş alyp barmagy şert öğretmegi gerek. Haçanla Türkmenistanyň prezidenti ýurtda koronavirusyň ýokdugyny resmi taýdan aýdýaka. Haçanla Türkmenistanyň prezidenti 3 welaýatyň üstünden harasat edenligi barada ýeke agyz söz aýtmaýan wagtynda hamana diýersiň hiç zat bolmadyk ýaly özüni alyp barýan wagtynda ol dünýä türkmenleri näme etdiler? Egerde häzir şol harasatyň bolan ýerlerine ýurdun prezidenti baran bolsa, ol yardım etmesin, ol maşinlap ol ýere ýük adyk önümlerini iýermesin. Diňe barıp şol adamlar bilen gürleşen bolsa, hal ýagdaýyny soran bolsa, şonuň özünden bök bolardy. Ýeri gelen maýsak, şeýle harasat Özbegistanyna da bolly, Özbegistanyň prezidenti agyr korluk çeken ýerlere bardy. Aýratynam bendiň ýarylmagy suw joşma bilen baglanyşykly helakçylygyň geçen ýerlerine prezidentiň özi barıp şoňa gatnaşdy. Ine şolar ýaly hereketleri görmäge, şolardan bir sapak almagy mümkinçilik bar. Ýöne Türkmenistanyna şol hereket etmäge höwes ýa-da meýil ýok. Ol höwes gönden göni dünýä türkmenleriniň humanitar birleşiginiň başlygyndan göz alyp gaýtmaly. Inni taýagyň ikinji ucuna dolansa Hudaý berdaga dünýäniň dürli ýurtlaryna ýaşaýan dünýä türkmenleri iste dünýä türkmenleriniň ynsanperwer birleşiginiň tagallalary bilen iste öz başdak başlangyçlary eýerip ykdysady kynçylyklardan ezir çeken Türkmenistany galyp berse-de ýaňy ýakyny harasatdan ezir çeken Lewap we Mara welaýatlarynyň halklaryna nähildir bir ynsanperwer ýardam iýeriplermi? Taryhda daşary ýurtlarda ýaşaýan dünýä türkmenleriniň Türkmenistana beren nähili ýardamlary bar? Barmy umuman şeýle ýardamlar? Ol bilen şol daşary ýurtda ýaşaýan türkmenleriň harasatdan jebir çeken sebitlere iýerjek ýardam barada. Ana köpçüliklerin habar serişdelerine Kipr'de işleyen zähmet migrantlarynyň çykyşy ýaýrady. Ol çykyşy köp saýtlar görkezdiler. Dünýä ýaýrady. Ol şo ýerdäki adamlar zähmet migrantlary, aýratynam Lewapdan giden zähmet migrantlary öz iýline, owadoşlaryna ýardam etjekdigini aýdýarlar. Olar ýardam etjekler. Ýöne häzirki wagtda ol bilen hiç bir gatnaw ýok. Avia reisler ýatyrly, başga ýollar, yer üstü ýollaryň täklisi diýen ýaly ýapyk, şerhetleri ýapyk. Şoň üçin ol ýere barıp kömek edere hiç bir mümkinçilik ýok. Beýleki bir mümkinçilik bar. Ýagny elektron üstü bilen pul ýardamyny bermek, puly bermek. Ol pulun halkara valyutasyna iýermeli. Dollarda ýa-da euroda şolar ýaly bir halkara valyutasyna iýerip bolýar. Daşary ýurtdan Türkmenistana. Ýöne şol pul operasiýalaryny da Türkmenistan tetikledi. Şol puly iýerilen adam alyp bilmeýär. Kime niýetlenen bolsa ol adam alyp bilenok, onuň bir näçe şertler goýýarlar. Iň ýöneköy şert şu ýerden iýerilen pul, meselem $100 iýerseň, ol döwlet bahasyndan manadyň kursuna geçirilip, şol manat berilýär. Meselem $100 iýersem men, onu şo ýerdäki meniň garnaşym 370 manat pul alyp bilýär. Şu $100'dan 370 manat alyp bilýär. 370 manat diýmek para badarda $15 $20 ýetmejek pul bolýar. Ondan ol ýardamy kim iýersin? Ol ýardam ýene-de
şu yurdun ähli baýlygyny iyi oturan adamlaryň edini var goşýa. Ejir çekýänlere ýa nätäşlere däl. Şoň üçin daşarda ýaşaýan türkmenleriň adyna şeýle agyr kynçylyk var. İkinji bir tarapdan Türkmenistana berilen yardımlar barada men takip bilemok. Ol yardımlaryň köpüsi döwlet derejesine gidýär. Meselem Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň elçihanasy ýa şolar ýaly guramalar tarapyndan Türkmenistana berilýär. Ol ýerde türlü şäherler geçirmek, arkeolog barlyklary aýan etmek, medeni şäherler geçirmek, şoň bilen birlikde garaşdyrlygyň ilkinji ýyllaryna daşywyzly suwun gaýalygy sebäpli bagyryň gaýalanmagy başlandy, adamlaryň saglygy erbetleşdi. Aýratynam bagyrdan köp ejir çekdiler. Şolara där derman ýerilendigini, ýardym edilendigini men eşitdim, elbetde baryp göremok. Şolar ýaly bir medisina ýardymlary bar. Medisina yardımları var. Şahsi yardımlar var aýdylanda. Ýagdaý ören kyn. Ol bir asla mümkin däl derejä eltilen. Ýagny şahsi yardım bermez ýaly şert döredilipdir Türkmenistana. Ýöne şu ynsanperwer beleleşigiň dürli ýurtlarda öz edarasam barda Hudaýberda. Şolaň üstü bilen şolaň esasyny bir guramaçylyk işlerini ýola goýmak mümkinçiligi ýokmy siziň pikiриňizçe? Ol bar. Ol her bir ýurtda bir uly ýurtlarda türkmenleriň köp jemlenen ýerlerine türkmenleriň humanitar birleşiginiň bir merkezi bar. Şol merkeziň ýolbaşçylary gönüden göni prezidentiň adamy. Ýagny prezidenti tarif edýän şoň şahsiýetine çokunýan adamlar, olaram edil bir prezidentiň bir inisi ýa-da dogany ýaly. Meselem ne Germaniýada Türkmen kultur ojagy diýip merkez bar. Şol ýer belli bir derejede türkmenleriň humanitar birleşiginiň bir ojagy hasat edilýär. Ýöne ol ýerde de ýagdaý şeýle ýurdun prezidentini diňe öwmeli, hiç ýeri tankydy bellik aýtmaly däl. Onsoň şol bir adamlaryň arasynda gaýtalanýar ýagdaý. Her ýylda oktyabr aýyna Dünya Türkmenlerinin humanitar birleşiginiň maslahaty geçýär Aşgabat şäherinde. Şol maslahata, şu yerlerdäki, beýleki ýurtlardaky türkmen medeniýet ojaklarynyň ýolbaşçylary diňe öz bolup gatnaşýarlar. Ýagny bir adam şol bir humanitar maslahata bir näçe gezek gatnaşyp bilýär. Ýöne öz ýurduny görmek, watanyny, ýylny görmek isleýän adamlara ol ýol ýapyk. Ýagny daşary ýurtlardaky Dünya Türkmenleriniň humanitar birleşiginiň bölümleri de gönüden göni Aşgabatyň agdyna seredýär. Hudaýberda belki başda sorulmaly soraw soňa oýandyrýany şu dünýä türkmenleriniň ynsanperwer beleleşiginiň döreýişi barada özüňizde bar bolan maglumatlary dinleýijilerimiz bilen paýlaşyp bermesiňiz. Jemgyýetçiligi açyk maglumatlarda onuň ilki başda agdywylyk hereketiniň tagallalary bilen döredilen aýdylýar. Bu hakykatdan hem şeýle, sebäbi men şol işleriň bir çetinine durdum. Dünya Türkmenleriniň humanitar birleşiginiň döredilmegini agdywyrlyk halk hereketi öňe sürdi. Sebäbi milli galkanyşy, milli duýguny döretmek üçin, milli duýguny emele getirmek üçin bütün dünya Türkmenleriniň birleşigi gerekdi. Şolaryň agdywyrlygy gerekdi. Beýleki bir tarapdan Türkmen medeniýeti, Türkmen edebiýaty, Türkmenistanyň iň gymmatly serişdeler bolan bol ýazmalar, ençeme taryha degişli maglumatlar hem çeşmeler daşary ýurtlara ýaýrapdyr, daşary ýurtlara gidipdir. Ermenistana ýüzünsek biz Ermenistanyna garaşsyzlygyň ýanyndan bütün dünýäde bolan ermenler özlerini bolan medeni baýlyklary gaýtaryp berdiler. Olar ermen halkyna degişli medeni baýlyklaryň merkezi Yerevan şäheri bolmaly diýip düşündiler. Hem şoňa da ýardym etdiler. Öz meden baýlyklaryny Yerevana gaýtaryp getirdiler. Türkmenistanyny bir meselede tersine boldy. Türkmenistanyňky bar bolan bol ýazmalaryň ençemesiniň ýitirilenligi, hatda onuň satylanlygy barada gurrunlar ýaýrady. Şonuň bilen birlikde men haýsydyr bir türkmen Türkmenistana plan tüýsli bol ýazmany gaýtaryp getiripdir diýip eşitmedim. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.